Size başarınıza diýen ýol salyp bereýin. Ýalňyşlygyňyzy köpeldiň. Bilkatlaýyn ýalňyşyň diýenmek elbetde şowsuzluklara garamadan synaşmaga dowam edin. Her näçe ýykylsaňyz da ýeriňizden turuň we ýoluňyza dowam edin. Sebäbi bir zat öwrenmegiň synaşmakdan başga ýoly ýok. Synaşýan wagtyň bolýar. Şowsuzluklardan gözüň açylmaýar. Başarlyk şol şowsuzluklaryň arkasynda gizlenýär. Her şowsuzlukdan bir zat öwrenip dowam etmeli. Şowsuzluklardan gorkmak seni başarlykdan daşlaşdyrýar. Özüňi çäksiz ýagda duýýanym bolsa, başarlyk senden gaçýanym bolsa, durmuşda wepalyk edenleriň sana bir wepalyk edýänim bolsa, ömrüňi beren arzuňy puç bolýanym bolsa, göz ýaşlaryň gözüňi ýakýanym bolsa, ýüregiňi endiredýänim bolsa, hiç kim rahmetini görmeýänim bolsa, hiç kim sana düşünmeýänim bolsa, ähli zadyň hiç zady öwrülip barýanym bolsa, ýykylmak seni ýadadanam bolsa, ýene bir tapar ýeriňden tur we täzeden başla. Ýa-da ýadym etmesen elbetde bir gün başarlyga ýetersiň.